Türkmenistan Uwanistandaky zorlukdan gaçyp türkmen serhedine syganyň Uwan harbylaryny we yerli etnik türkmenleri öz çäklerine göý bermedi diýip yerli ilata we harby gullukçylary talgalanyp habarçymyz maglumat berýär. Bu ağırlykda 16 awgustda Taliban Uwan paýtagty Kabylyň köçelerinde gözegçilik edip başlady. Dünýäniň onursy hökümeti Uwanistandaky ýagdaýlary dahilli ähli taraplary ýurtdan çykan daşary ýurtlary we ýurdy terk etmäge itilegli Uwanlara tila görkezmäge we olaryň ýurtdan çykmagyny dendirmäge çağırdy. Bu ýagdaýlaryň fonunda Uwanistanda wekilhanalar bolan ýurtlar öz raýatlaryny çykarýarlar. Käbir döwletler bolsa ýurtdaky ilçihanalaryny dolulugna ýapýarlar. Ýekşenbe güni Talibanyň paýtagy Kabyla girmeginiň arasynda Türkmenistanyň daşary işler ministri Amerikanyň ilçisi bilen gepleşikler geçirdi. 15 awgustda Talibanyň paýtagy Kabyla eýelemegi bilen şäheriň çäresindäki uçuran müňlerçe ýaşaýjy Islamyň aşy bir kadrlary esasynda döwlet dolandyryşyny itileýän Talibandan gaçyp gutulmak tynançyklarynyň arasynda şäheriň aeroportuna jemlendi. Kabylyň aeroportuna häzir Amerikan gusunlary gözegçilik edýärler. 16 awgustda Huwa menzilinden amal edilýän ähli kommersiýa uçuşlary togtudyldy. Bu Uwanistany terk etmek dileýän daşary ýurtlylara we yerli ýaşaýjylara goşmaçy kynçylyklary döretdi. Dukanlar täzeden açylýar, adamlar öýlerinden daşyna çykýarlar we durmuş adaty akymyna dolanýar. Emma beýlikler özleriniň geljeginden alada edýärler diýip Azatlygyň yerli habarçylarynyň biri maglumat berdi. 15 awgustda prezident Ashraf Ghani ýurdy terk edenden soňra paýtagy Kabyl syndi. Kabyl soňky günleriň dowamında Talibanyň barha köp sebitleri öz gulastyna geçirmeginiň arasynda jeňçilere garşylyk görkezen soňky möhüm şäher boldy. Bu ağırlykda türkmen häkimetleri Uwanistanyň Demirazlyk Türkmenistan bilen terketleşen sebitlerinden ýowuzluklardan gaçyp goňsy ýurda geçmek dilen Uwan harbylaryny we yerli etnik türkmenleri terketden geçirmediler. Bu barada türkmen harby gullukçylary we terket ýakalardaky ilat bilen söhbetdeşip bolan habarçymyz 16 awgustda maglumat berdi. Lewawyň köýtünde sebitiniň ýaşaýjylary terhediň aňyrsyndan esdilýän ok sesleriniň arasynda juda huwatirli ýagdaýda ýaşaýarlar. Sebitdäki türkmen harbylary hem bizi bitarap bahanysy bilen haray sorap gelen Uwan esgerlerini we yerli ilaty terhetden göý bermeýär. Aşgabat bu sunlary kabul etse, howpsuzlyk ýagdaýynyň yaramazlaşmagyndan huwatir edýär diýip Lewaply harby gullukçylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Maglumat üçin aýtsak, Uwanistan bilen terhetleşen beýleki Merkezi Aziýa döwletleri, ýagny Täjikistan we Özbekistan mundan gazaplylykdan gaçyp gelen Uwanlary, şol harbylary hem öz terhet çäklerine göý beripdiler. Azatlyk radiosy resmi Aşgabatyň Uwanistandan gelip biljek bozgunlar boýunça görjek çäreleri, şol tanda Uwanistandaky soňky ýagdaýlar baradaky garaşlary wagtynda ýurduň daşary işler ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi. Sol bir wagtda Talibanyň Kabyla girmeginiň fonunda, ýagny ýekşenbe güni Türkmenistanyň daşary işleri ministri Raşid Meredow Aşgabatda Amerikanyň ilçisi Matthew Steven Klimov bilen duşuşyk geçirdi. Türkmenistanyň daşary siýasat idarasynyň web saýtynda çap bolan maglumata görä, taraplar durly uğurlary boýunça alınıp barilýan Türkmen-Amerikan hyzmatdaşlygynyň häzirki ýagdaýyny ara alyp maslahatlaşypdyrlar. Şeýle-de sebit hemde halkara gün tertibiniň özara gyzyklanma döredýän derwayat uğurlary boýunça hem pikir alyşypdyrlar. Resmi maglumatda Amerikanyň ilçisi bilen Uwanistandaky ýagdaýlaryň maslahat edilendigi bellenmese-de, duşuşyň isdäl güni geçirilmegi gepleşikleriň juda möhüm bolandygyna isharat edýär. Türkmenistanyň Uwanistan bilen 800 kilometr töweregi terhet arçagy bar. Mundan azatlygyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri Türkmen-Uwan terhedindäki ýagdaýlaryň howtalalydygyny belläp, ýurduň harby bölümlerinden Uwan terhedine goşmaçy güýçleriň iberilýändigini aýdypdylar. Bu ağırlykda Uwanistandaky howpsuzlyk ýagdaýlarynyň barha yaramazlaşmagy bilen dünýäniň 60-dan hem aşy döwletiniň ýaýradan umumy beýanatynda Uwanistan boýunça häkimeti öz elinde saklaýanlar adam janlaryny we emlaklerini goramak boýunça şeýle-de howpsuzlygy we tertibi ornuşdurmak boýunça jogapkärçilik çekýärler diýip bellenilýär. Bu beýanat Amerikanyň döwlet departamentiniň web saýtynda çap edildi. Onda köçüleriň, aeroportlaryň terhet geçirgileriniň açyk taklanmalydygy, şeýle-de atudylygyň ornaşdyrylmalydygy hem bellenilýär. Mundan başga beýanatda Uwan halkynyň howpsuz, atudy we adalatly durmuşda ýaşamagy münasipdigi, munyň üçin halkara jemgyçiliginiň olary himayet bermäge taýýardygy hem aýdylýar. Bu ağırlykda BMG'nin baş sekretari Antonio Guterres Talibany we beýlik taraplary adam janlaryny aman taklap galmak, şeýle-de ynsanperwer kömeginiň gowşurulmagyny ýoly goýmak üçin ýokary derejede takatlygy taklamagy çagyrdy.
Soňky 20 ýylyň dowamında halkary koalisiýa ýurtda bolan wagtda hökümet resmiýetleri ýa-da daşary ýurt hökümetleri bilen işlesen köp adam Talabanyň ar almagyndan howatyr edýär. Alaçsyzlygy uçuran bu adamlaryň ýurdy terk etmek umydynda Kabylyň aeroportunda toplanan pursatlaryny tinlese bolýar. Şaýatlaryň Reuters gullugyna aýtmagyna görä, uçmaly uçuryň bortundan minjek bolan ýüzlerçe adamyň dyknysmagy netijesinde azyndan 5 raýat helak bolupdyr. Bu ölümler barada bada resmi reaksiýa bolmady. Mundan Amerikan eserleri Amerikany daratmak üçin yaraglardan howa odastylar dip Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri we aeroportdaky şaýatlar gurrun berdiler. Taliban halkara jemgyýetçiligine owandlaryň howatyr etmegine itaatlaryň ýokdugyny ynandyrmagy tinançýar. Talibanyň itaatlandyrjylarynyň biri Abdulgani Baradar sosial ulgamlarda jeňçileri tertip düzgüni taklamagy çagyrdy. Wagtu aga dogana mesuliyet muştaýsynlara geçedi kawos. Biziň indi halkymyza hyzmat edip bilýändigimizi, howpsuzlygy we kadyrly durmuşy üpçün edip bilýändigimizi görkezmäge wagt geldi diýip Baradar aýtdy. Mundan Talibanyň sözçüsü Ursun Torondogyny aýdyp halkara jemgyýetçiligi bilen paragçylykly gatnaşyklary gurmagy çagyrdy. Britaniýanyň premier ministri Boris Johnson günwatar döwletlerini öňünden özara ılalaşmazdan Talibany Owganistanyň täze hökümeti höküminde ikrar etmezligi çagyrdy. We don't want anybody bilaterally recognizing the Taliban. Russiya Owganistandaky ilçisiniň Talibanyň ýolbaşçylary bilen aragatnaşyk taklaýandygyny aýdyp 17 awgustda onuň Kabylda Talibanyň howpsuzlyk boýunça koordinatory bilen duşuşjakdygyny ma'lum etdi. Daşary işler ministrligiň resmiýeti Zamir Kabulov Moskwanyň täze hökümeti ikrar etmegi onuň özüni alyp barşyna bagly boljakdygyny aýtdy. Amerikanyň prezidenti Joe Biden aprelde Birleşen Ştatlaryň Owganistandaky güýçleriniň 31 awgustda çelin dolu çykaryljakdygyny elan etmeginden bäri geçen ençemi aýyň dowamında Talibanyň gözükçüligi öz eline geçirjekdigi baradaky mümkinçilikleriň uly däldigini nyktapdy. 14 awgustda ol goşunlary çykarmak baradaky kararyny goldap, beýleki bir döwletdäki grazdançylyk urşunyň arasynda Amerikanyň möhletsiz galmagy meniň üçin kabul ederliksizdir diýip belledi. Talibanyň Owganistanyň möhüm şäherlerini ele geçirmegi bilen Biden esasan hem Kongressdaky Respublikanlar tarapyndan artýan tanqida teze bar bolýar.